Bu owadan gijede oýnalyň diňe Ýer goýman gaýgylara bolalyň bile Gel sen goşul bize göwnüňi açar Hemmämize nurun seçer ajap ýyldyzlar Oýnasyn bol-bol eller Oh samba Oýna ýene samba latino Oh samba Tansymyz hem samba latino Oh samba Oýna ýene samba latino Oh samba Tansymyz hem samba latino. Gaýgyny unudaly, gülüp ýaşaly, Şowhunly gijeler göwün açaly. Dilegim hem arzuwlam ýürek barymda, Oýnap gülüp ýaşalyň ajap zamanda. Oýnasyn bol-bol eller. Oh samba, oýna ýene samba latino Oh samba, tansymyz hem samba latino Oh samba, oýna ýene samba latino Oh samba, tansymyz hem samba latino. Oh samba, oýna ýene samba latino Oh samba, tansymyz hem samba latino Oh samba, oýna ýene samba latino Oh samba, tansymyz hem samba latino Oh samba, oýna ýene samba latino Oh samba, tansymyz hem samba latino Oh samba, oýna ýene samba latino Oh samba, tansymyz hem samba latino. Brawo el çarpýas el çarpýas el çarpýas Şazada tans topary. Indi mähriban adamlar nädip tans etmeliginä gördük şeýle dämi indem hemmäňizi tans meýdançamyza çagyrýas Wepa Geldiýew joşguly tans aýdym sazlary ýörite siz mähribanlar üçin ýerine ýetirýär hemmämiz şatlanýas göwün açýas tans edýäs kursdaşlar Aýmyrat janym alyp tansa gelmekligiňizi haýyş edýäs Wepa Geldiýew. Essalawmaleýkum mähriban adamlar hemmäňizi toýly günde hoş gördük. Aýmyrat dost, bagtly bol. Goşa garraň agzybir ýaşaň, owadan ýaşaň, durmuşyňyzam edil özüňiz ýaly owadan bolsun. Janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Elmydama şu ojaga toý diýip gelmek hemmämize nesip etsin ýeneki ýyllarda ogul toýuňyzda, gyz toýuňyzda şeýdip gatnaşmak, tans etmek, gülüp, degişip. Dynç almak nesip etsin. Aýmyrat jan dost, bagtly bol ýene bir gezek. Hemmeçäňizi tans meýdançalaryna çagyrýan owadan şowhunly aýdymly tans sazlary ýörite siz mähribanlar üçin dowam edýär. Alasy! Aha! Seni bermen özgelere geregim Bu dünýäde diňe sensiň geregim Bu dünýäde dilegim Aý geregim Özer kime goýmaz ejiz ýüregim Gara saçyň ýene ýene öwse Arzuw edip ýene seni görsem Dodagyň dişläp dymyp durşuň Şudur meniň diňe arzuw hyýalym Gara saçyň ýene ýene öwse Arzuw edip seni ýene görsem Dodagyň dişläp dymyp durşuň. Gyş eliňde, ýaz eliňde, Aýdymlarym saz eliňde. Näme bolardy bir geleňde, Meniň bagtym aýgy seniň eliňde. Gyş eliňde, ýaz eliňde, Aýdymlarym saz eliňde. Näme bolardy bir geleňde, Meniň bagtym aýgy seniň eliňde. Seni bermen özgelere gerek, Bu dünýäde diňe sensiň geregim, Bu dünýäde dilegim, aý geregim. Öz erkime goýmaz ejir. Tansymyzy berekella. Sag bolasy. Berekella. Ýaşlygymdan söýdüm, ýüregim küýseýär, Ugrunda ýatdym-da, söýýärin men seni. Ýaşlygymdan söýdüm, ýüregim küýseýär, Ugrunda ýatdym-da, söýýärin men seni, Söýýärin men seni. Gel, gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seni şanyňa gara düzen men saňa. Gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seni şanyňa gara düzen. Kän aýdym diýseňiz, yzyna gaýtalap bilseňiz Maňa ýetik siz gülseňiz, tansyň lezzetini duýsaňyz Hiç kim öýe gitmeli däl, bu gün hiç kim ýatmaly däl Tansdan hiç kim gaçmaly däl, aýdym gerekmi mesele däl Hä! Eliňi çal, çal, Tansyň dostuny tap, tap, Durma eliňi çal, çal, Tansyň dostuny tap, tap. Hany gardaş zurna ýeý, çal! Eliňi çal, çal! Tansyň dostuny tap, tap. Durma eliňi çal, çal! Tansyň dostuny tap, tap. Hany gardaş zurna ýeý, çal! Brawo, berekella, molodцы. Spasibo. Mähriban adamlar eziz myhmanlar işdälerňiz açyk bolsun. Biz dabaramyzy ýene-de arzuwlar bilen dowam edýäs. Ýöne ondan öňürti toý eýeleriniň adyndan size bir kiçiräk bildiriş ýetirýäs. Ýagny ýaňy size paýlanan toý paýlarda toý süýjüliklerde aşyk bar bolsa bu size ýörite Sofyýewleriň adyndan ýadygärlik sowgadyň bardygyny aňladýan eken. Şonuň üçin hem herimiz öz paýymyza düşen toý süýjüligimize ýene bir laý göz gezdirýäs. Kimiň paýyndan aşyk çykan bolsa, ýokmy aşyk? Aşyk çykan bolsa, ana şoňa-da Sofyýewleriň adyndan ýadygärlik sowgat bar diýdiler. Dabarany ýene-de arzuwlar bilen dowam edýäs. Edil şu pursatda Aýmyrat janyň mähriban jigileri Azat bilen Gülsenemi dabara mikrofonyna çagyrýas. Ýaşlaryň adyna arzuwlary beýan etmek üçin Azat, Gülsenem, mähriban jigileri. Dabara mikrofonyny teklip edýäs. Ilki Azatjan, Gülsenem birazjyk garaşýas, sebäbini aşykly myhmany bar eken Ogultäç mugallym, toýumyzda hoş gördük diýýäs. Maýa gelneje, hany sowgat nirdendi? Ýöritene Sopyýewleriň adyndan pul baýragy bar eken. Ýoldaş mugallym bir ýaşlara arzuw aýdaý. Weli, Arazgeldi aga, Şeker boýdaş, Şu günki tutýan durmuş toýlaryňyz bilen gutlaýan Aýmyrat gelniň bilen hemişe bagtly ýaşla janlaryňyz sag bolsun gelniň aýagy düşsün. Minnetdar kylrýas. Gutly bolsun toý sowgadyňyzam. Ýene biri bar diýýärler aşykdan myhmanlar. Ogultäç mugallymdan aşyk aldyňyzmy? Almadyňyzmy? Onda arzuwlary diňleýäs başyna. Toýuňyz gutly bolsun, palawyňyz etli bolsun, agam menen gelejem durmuşda bagtly bolsun, halymyzyň göni men, iki doganyň biri men, Tanamasyňyz, tanap goýuň, Arazgeldi mugallymyň agtygy men. Sowgadym bar. Çaga günüm şat bolar, Jigimjan ekiz bolar, Biri oglan, biri gyz, Ýanyma höwür bolar. Aşyň için derlesin, Ornuna döwlet orlasyn, Irden gelen perişde, Hemaýatda her işde, Medinede Muhabbet, Dileglerimi kabul et. Amin. Minnetdar kylýas. Owadan arzuwlardan soňra ýaşlarymyza nika ýüzükleri gowşurylýar. Ine mähriban adamlar biziň gözümiziň alnynda Berkarar döwletimizde ýene bir bagtyýar maşgala döreýär. Ýaşlarymyz birek-birege nika ýüzüklerini dakýarlar. Hemmämiziň şaýat bolmagymyzda Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda, hormatly Prezidentimiziň Arkadagly Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygy astynda gün saýyn däl-de, sagat saýyn pajarlap ösýän toýlar ülkesi Türkmenistanymyzda ýene-de bir bagtly bagtyýar maşgalaň binýady goýulýar. Goý bu gowşurylýan nika ýüzükleri siziň gül ömrüňizde ilkinjisi we iň soňkusy bolsun. Gurýan maşgalaňyzyň binýady berkden bolsun, hemişe birek-biregiň arzuwlaryny, umytlaryny amala aşyrýan, durmuşa geçirýän jübütleriň hatarynda bolmaklygyňyzy tüýs ýüregimizden dileg edýäs. Ogluňyz gyzyňyz kän bolsun, Sopyýewleriň at-abraýyny ýene-de belende göterýän ogullary, gyzlary terbiýeläp ýetişdiriň. Minnetdar kylýas köp sag boluň. Ine öz paýyna aşyk düşen ýeneje körpeje myhmanymyz bar. Toýuňyz gutly bolsun, bagtly boluň. Sofyýewleriň adyndan ýene-de hormatly myhmanymyza niýetlenen pul sowgady gowşurylýar. Köp sag boluň diýýäs, minnetdarlyk bildirýäs. Mähriban Albert siziňem hemmäňize şeýdip toýa baryp sowgatly gaýtmak nesip etsin. Bu sowgatlaryň hemmesi däl Maýa geldi şeýle dälmi? Entek toýuň dowamynda ýene-de myhmanlarymyz üçin niýetlenen ýadygärlik toý sowgatlary bar. Indi Arazgeldi agamyzyň klasdaşlaryny şeýle-de Şeker gelnejemiziň klasdaşlaryny bilelikde dabaramyzy mikrofonyna çagyrýas. Toýuň şol hormatly myhmanlarynyňam iň gowy arzuwlaryny toý eýeleriniň adyna we dabaraň sebäpkärleriniň adyna beýan etmeklerini haýyşt edýäs. Geliň Arazgeldi agamyzyň, Şeker gelnejemiziň klasdaşlary, biz size garaşýas uly hormat bilen. Ine ondan soňra bolsa Arazgeldi agamyzyňam, Şeker gelnejemiziňem kursdaşlarynam uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrarys. Mähriban kursdaşlarynyň, ýagny Arazgeldi agamyzyň, Şeker gelnejemiziň kursdaşlarynyňam ajaýyp arzuwlaryny beýan etmeklerini haýyşt edýäs. Ilki bilen Arazgeldi agamyzyň, Şeker gelnejemiziň ähli klasdaşlarynyň adyndan arzuw aýtjak, toý gutlajak myhmanlarymyz. Biz size garaşýas. Uly hormat bilen dabara mikrofonyna gelseňiz, bir gowy arzuwlaryňyzy toýuň sebäpkärleriniň adyna, toý eýeleriniň adyna beýan etseňiz, Arazgeldi agamyzyň, Şeker gelnejemiziň ähli klasdaşlarynyň adyndan arzuw aýtjaklar, toý gutlajaklar, geliň! Hormatly myhmanlarymyz. Ana ondan soňra Arazgeldi agamyzyň hem Şeker gelnejemiziň hem kursdaşlarynam biz dabara mikrofonynda görmek isleýäs. Hoş gördük başyna. Arazgeldi aga Şeker klasdaş şu günki tutýan toýuňyz gutly bolsun. Saçagyň mydama toýy ýazylsyn. Gelen gelniň aýagy düşsün. Şu maşgala mydama toý diýip geleli. Şeker klasdaşym toýlar gutly bolsun. Gutly mübärek bolsun. Şu gelen gelniňem aýagy düşüp hyzmaty buýursyn. Elmydama şul öýe toý dikeleýli. Şeker klasdaşym Arazgeldi aga toýlaňyz gutly bolsun daýym hemişe saçagyňyz toý azalsyn hyzmaty buýursyn daýym sag boluň. Minnetdar gylyrýas sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Arazgeldi agamyzyň Şeker gelnejemiziň ähli kursdaşlarynam dabara mikrofonynda görmek isleýäs. Toýumyzyň hormatly myhmanlary, mähriban kursdaşlar, Arazgeldi agamyzyň kursdaşlary, Şeker gelnejemiziň kursdaşlary uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Siziň hem jem bolup bir gowy arzuwlaryňyzy, dilegleriňizi beýan etmekligiňizi haýyşt edýäs. Hany hormatly myhmanlarymyz, Arazgeldi agamyzyň kursdaşlary, Şeker gelnejemiziň ähli kursdaşlary biz size garaşýas uly hormat bilen. Onda biz toýumyzy ýene-de dowam edýäs. Indi arzuw aýtmak üçin Aýmyrat janyň ähli agalaryny, ähli gelnejelerini çagyrýas. Mähriban ejekeleriniň hem arzuwlaryny beýan etmeklerini haýyşt edýäs. Bilelikde ähli doganlarynyň we ýegenleriniň adyndan arzuw aýtjaklary, toý gutlajaklaram toý mikrofonyna çagyryp ine olaryňam gowudan gowy arzuwlaryny beýan etmeklerini haýyşt edýäs. Geliň ähli agalar, gelnejeler, ejekeler, doganlar we ýegenleriň ählisi size garaşýas. Toýa gowudan gowy arzuwlary ýüreklerine besläp gatnaşýan mähribanlary ähli doganlar, ähli ýegenler, mähriban ejekeler, agalar, gelnejeler jem bolup arzuwlaryňyzy beýan etseňiz hemme ejekeler, agalar, gelnejeler, mähriban doganlar we ähli ýegenleriň adyndan arzuw aýtjaklar, toý gutlajaklar biz size garaşýas. Hany geliň geliň ähli ejekeler, ähli agalar, gelnejeler, mähriban doganlar, ýegenler bir üýşüp arzuw aýdalyň toý gutlalyň hemmäňizi dabara mikrofonyna görmek isleýäs Aýmyrat janyň arzuwly mähribanlary agalar gelnejeler ejekeler doganlar we ýegenler arzuw aýdýalar baş üstüne. Salam ähli myhmanlar Aýmyratjan doganjygym bagtly bol bir ömür bagtly ýaşaň. Agtyk, çowluk toýlaňam şeýdip bermek nesip etsin. Ýurjum Aýmyrat, doganjym Aýnur, sizi tutup oturan bagt toýuňyz bilen gutlaýan. Hemişe başyňyz dik bolsun, ýoluňyz ak bolsun, mertebäňizem belent bolsun, bagtly boluň. Doganym Aýmyrat, bagtly boluň, bagtly ýaşaň, pes gülleňiz şuny ýaly bolsun. Elmydam toýuňyza çaçaň. Aýmyrat, Aýnur bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Ýüwürjigim Aýmyratjan bagtly bol, bagtly ýaşaň, gelen gelniňem aýagy düşsün, hyzmaty buýursyn, gaýyneneme, gaýynatama hyzmaty buýursyn. Sag bol. Sag boluň. Doganjygym Aýmyrat, gelnimiz Aýnur siziň bagtly bolmagyňyzy arzuw edýän. Indiki ýyl şu günler ogul toýuňyza geleýli. Bagtly boluň. Daýy daýza bagtly bol. Arazgeldi Şeker toýuňyz gutly bolsun. Toýuňyz toýa ulaşsyn. Bagtly boluň. Aýmyrat Aýnur bagtly boluň. Hemişe öýüňize toý edip geliň. Arazgeldi aga Şeker gelje toýuňyz gutly bolsun ýaşlaram bagtly bolsun. Arazgeldi aga Şeker ejeke toýuňyz gutly bolsun bagtly bolsunlar. Arazgeldi aga Şeker gelje toýuňyz gutly bolsun. Aýmyrat daýy, daýzam Aýnur bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Bagt ýolundaky bedew atyňyz hiç haçan büdremesin. Şu toýa gelip bilmedik daýylamyňam adyndan gutlaýyn. Daýy daýza bagtly bol. Aga geleje bagtly boluň size Mekan agamyň adyndanam sowgadym bar. Indi gutlaglar dowam edýär edil şu pursatda. Aýmyrat janyň Russiýa Federasiýasyndaky mähriban inileri Merdanjan bilen Mekanjanam ajaýyp arzuwlaryny ýaşlaryň adyna beýan edýärler. Geleniňiz üçin uly minnetdar. Allah razy bolsun. Aýmyrat agam Aýnur tutup oturan durmuş toýuňyzy tüýs ýüregimden gutlaýan. Allajan siziň maşgalaňyza rysgal döwlet abraý agzybir maşgalalaň biri bolmagyny miýesser etsin. Şeker gelneje Arazgeldi aga. Allajan size-de agtyk çowluk görmek miýesser etsin. Sag boluň. Aga geleje bagtly boluň. Bagtyňyzam özüňiz ýaly owadan bolsun. Size taryhda tapylmadyk, edebiýatda ýazylmadyk bagt arzuw edýän. Merdan agamyň adyndanam sowgadym bar. Aýmyrat daýy, Aýnur daýza bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Arzuw aýdan mähribanlarynyň adyndan ýaşlara niýetlenen toý sowgatlary gowşurylýar. Minnetdar bildirýäris. Köp sag boluň. Arazgeldi agamyzyň klasdaşlaryny ýene bir ýola uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Arazgeldi agamyzyň klasdaşlary Size garaşýas uly hormat bilen. Toýuň hormatly myhmanlary Arazgeldi agamyzyň ähli klasdaşlarynyň adyndan toý gutlajak myhmanlarymyz ýene bir ýola uly hormat bilen dabara mikrofonyna gelmekligiňizi haýyşt edýäs. Arazgeldi agamyzyň klasdaşlary. Arazgeldi agamyzyň klasdaşlaryna garaşýas. Onda olar gelip ýetýänçäler, ne Aýnur gelniň klasdaşlaram bu gün gowy arzuwlar bilen toýa gatnaşýar diýdiler. Toýumyzyň şol hormatly myhmanlaryny dabara mikrofonyna çagyrýas. Aýnuryň klasdaşlary, toýumyzyň hormatly myhmanlarynyň ýene-de birnäçesi. Arzuwlaryňyzy beýan etmekligiňizi haýyş edýäs. Ana, ondan soňra-da Arazgeldi agamyzyň klasdaşlaram gowudan-gowy arzuwlar bilen toý gutlaýarlar. Hany geliň geliň hormatly myhmanlarymyz Aýnuryň klasdaşlary biz size garaşýas uly hormat bilen Arazgeldi agamyzyň klasdaşlarynam dabara mikrofonda görmek isleýäs. Hany geliň geliň hormatly myhmanlarymyz. Başla. Aýnur bagtly bol bagtly ýaşa. Gelibilmedik klasdaşlarymyzyň adyndanam bagt dileýin. Aýnurjan bagtly bol. Klasdaş oglanlaryň adyndanam gutlaýas. Aýnur bagtly bol. Minnetdarlyk bildirýäs Aýnuryň klasdaşlary sag boluň. Arazgeldi agamyzyň klasdaşlary arzuwlar bilen dowam edýärler toýumyzda hoş gördük. Başyna. Salowmaleýkim hormatly myhmanlar. Ynha şu gün bilşiňiz ýaly Sopyklaň döwletli ojagynda Hawa, Arazgeldi klasdaşymyzyň öýünde şu gün onuň oguljygy Aýmyrat janyň durmuş toýuny toýlamaga gelip otyrys. Menem şu pursatdan peýdalanyp, öz adymdan, bütin maşgalaçylarymyň adyndan, hawa, şu ýaş çatynjalarymyzy şu gün tutýan bagt toýlary bilen gyzgyn gutlaýan. Goý, ýaşlarymyz Türkmenistan döwletimizde bir abraýly, hawa, Arazgeldiň özi ýalak, Şu elmydama ýaňky sohipler diýende şu gowy maşgala bolup hawa Türkmenistan döwletimizde bir abraýly gowy göreldeli maşgala bolmaklygyny arzuw edýän hemmämize şu ýalak toýlar hawa gelin almak gyz çykarmak hawa şu ýaly toýlar miýesser etsin toýlar toýlar olsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Arazgeldi klasdaş toýlaryň oň bolsun şu gelinler bagtly bolsun goşlanyň goşa alsyn tabynlaryň toý bolsun bagtly bolsun ýaşlar. Ýaşlar bagtly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun toýlar oň bolsun hemmesi gutly bolsun. Arazgeldi toýuň gutly bolsun ýaşlar bagtly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun toýuňyz gutly bolsun. Arazgeldi klasdaş gelniňiziň bagty bolsun gelniňiziň ogluňyzyň geljek ýyl şu günler agtyk toýlarynda oturmak hemmämize nesip etsin sag boluň. Arazgeldi gelen gelniň aýagy düşsün hyzmaty buýursun şu mydama öýüňe toý dik geleli hemmämiz toý dik gatnaşaly ogul öýermek gyz çykarmak hemmämize miýesser etsin indiki ýylam şu günler toýuňa geleli. Minnetdarlyk bildirýäs. Arazgeldi agam klasdaşlar sag boluň arzuwlaryňyz hatyr bolsun siziňem işleriňizde üstünlik maşgalaňyza agzybirlik arzuwlaýas. Öz perzentleriňiziň diňe toýly günlerine bagtly pursatlaryna şaýat bolmak bagty elmydama size miýesser etsin. Indi Aýmyrat janyň ähli daýylary, ähli daýzalary we ähli çykanlarynyň adyndan arzuw aýtjaklar, toý gutlajaklar. Sizem uly hormat bilen dabaramyzyň mikrofonyna çagyrýas. Geliň ähli daýylar, ähli daýzalar We ähli çykanlaryň adyndan arzuw aýtjaklar, toý gutlajaklar, toýumyzyň hormatly myhmanlary, ähli daýylar, ähli daýzalar we ähli çykanlar, geliň. Size garaşýas, sizem jem bolyp, gowy arzuwlaryňyzy beýan etseňiz. Geliň, geliň, hormatly myhmanlarymyz, ähli daýylar, ähli daýzalar we ähli çykanlaryň adyndan arzuw aýtjaklar, toý gutlajaklar. Geliň başyna. Sag boluň. Hormatly toý saçagynyň eziz myhmanlary, ine menem şu gün baldyzym Şekeriň, giýewimiz Arazgeldiň perzendi Aýmyratjanyň bagt toýuny toýlap otyrys. Goý bular bagtly bolsun, bagtly durmuşda ýaşasynlar. Edil Şu özleriniň oturyşy ýaly Daýjan şularyň durmuşam owadan bolsun. Allajan şu gelen gelniňem aýagy düşümli bolup iň bir yrsgally döwletli bagtly gelinleriň biri bolmagyny arzuw edýärin. Allajan şularyň bagtyna mydama şekil bilen Arazgeldi guwanyp ýaşasynlar. Bagtly boluň bagtly durmuşda ýaşaň. Söýgiňiz päk bolsun nikaňyzam ýeke-täk bolsun. Bagtly boluň. Ýegenim Aýmyrat gelniň bilen bagtly bor. Arazgeldi Şeker gelniňiziň hyzmaty buýursyn. Ejekem Şeker Arazgeldi aga toýuňyz gutly bolsun gelniňiziň aýagy düşsün hyzmaty buýursyn. Aýmyratjan bagtly boluň owadan durmuşda söýülip hem söýüp ýaşaň. Aýmyrat Aýnur bagtly bol Şeker ejekeme Arazgeldi agama hyzmatyňyz buýursyn. Ýegenjigim bagtly bol. Aýmyrat, Aýnur bagtly boluň bagtly durmuşda ýaşaň. Görjegiňiz gowulyk bolsun, söýjegiňiz perzent bolsun. Allajan Şeker ejekem bilenem Arazgeldi agama hyzmatyňyz buýursyn. Bagtly bol. Çykaram Aýmyrat, Aýnur bilen bagtly bol. Aýmyrat aga, Aýnur gelneje bilen bagtly bol. Minnetdar Gylyrýas sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi daýzalar çykanlar bolup bir üýşüp ýadygärlik surata düşeliň hemmäňizi ýaşlara golaýrak çagyrýas edil şu owadan pursatlardan ýadygär galar ýaly surata düşýäs. Oňa çenli bolsa döwletli maşgalaň agzybir goňşulary daýylaryň gutlag sözleri dowam edýär. Başla. Sag boluň tost bereniňiz üçin. Menem öz gezegimde ýegenim Aýmyrat tutup oturan durmuş toýuň gutlyn. Mydama Allajan durmuşyňyzam edil häzirki durşuňyz ýalak owadan bolsun. Mydama bagtly ýaşaň Şeker ejekem bilen Arazgeldi agama-da hyzmaty buýursyn gelniň aýagy düşsün yzy mydama toýlara ýaz gitsin Allajan toýlar köp bolsun öýüňize gelemizde mydama toý dik geleli bagtly ýaşaň sag bol. Minnetdarlyk bildirýäs. Sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi döwletli maşgalaň agzybir goňşulary sizem uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Arazgeldi agamyzyň, Şeker gelnejemiziň agzybir ojagynyň agzybir goňşularynyňam agzybirlikde arzuwlaryny beýan etmeklerini haýyş edýäs. Hemme goňşular üýşüp arzuw aýdýas. Ana ondan soňra bolsa ýene-de. Biziň meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýew özüniň joşgunly aýdymlaryny siz mähribanlar üçin ýerine ýetirýär. Ana şo pursatda-da biz hemme myhmanlary we dabaramyzyň sebäpkärlerini hem tans meýdançamyzda görmek isleýäris. Ana şeýle gaýtalanmajak bagtly-bagtyýar pursatlary meşhur Pena wideo studiýasy ýadygärlik ýazga geçirer. Hany goňşular, size garaşýas uly hormat bilen. Döwletli maşgalaň hemme agzybir goňşularynyň adyndan arzuw aýtjak, toý gutlajak hormatly myhmanlarymyz. Döwletli maşgalaň hormatly goňşulary. Goňşular. Ýokmy goňşular bir, goňşular iki, goňşular üç. Onda Wepa Geldiýewe nobat berýäs, hemmämiz şatlanýas, göwün açýas, tans edýäs. Barmy goňşular? Başla. Köp sag boluň. Güneşli Diýarymyzyň ähli künjeginden toýa gelen eziz myhmanlar! Ynha bu gün Arazgeldi agaň, Şeker gelejeleň Körpe oglunyň durmuş toýy. Toýlar toýa ulaşsyn, eller ýaga ulaşsyn. Bir desse çemen kimin gül diýarym gül açsyn. Aýmyrat jan, durmuş toýuň gutlaýan. Ömrüň uzak bolsun. Elmydama toý dik geleýliň. Ak sähere tylla günüň dogşy deý. Giň sähra şöhle bolup nur saçgyn. Ynjytma ýüwürji baldyzlaryňy, gaýyneneňi sen eziziň saýgyn. Mylakatly bolgun her bir gelene. Hakyky geliniň borjuny saklagyn. Ulyny hormatla, kiçini syla, eneň beren ak süýdüni haklagyn. Ogullaryňyz bolsun döwlet getiren, gyzlaryňyz bolsun abraý getiren. Gözden sowmaweriň ata-enäni, şolar dämi bizi bagta ýetiren. Hormatly toýa gelen eziz myhmanlar siziň ähliňizi orta tansa çagyrýas. Spasiba berekella maladsy janyň sag bolsun. Hemmämiz tans edýäs. Ine bu ajaýyp günde toý eýeleriniň Sofiýewleriň şatlygyny tans edip paýlaşmak isleýän hemme myhmanlar üçin Wepa Geldiýew dowam edýär. Hany hemmämiz tans edýäs. Hemmeşemiz tans edýäs. Owadan toýly günde. Aýmyratjan senem tansa çagyrýan. Berekella. Bir bakyşda aşyk boldum, Birde görsem görmedim. Ýar söýgüme çagyramda, Birde gelsen gelmedin. Goýduň meni diwana. Ýalbaraýyn, gül bereýin, Saňa bagtly güni men bereýin. Ýalbaraýyn, gül bereýin, Saňa bagtly güni men bereýin. Aýdym aýdaýyn. Ye. Dowam edýär. Berekella. Eljiretjek başym aýla. Gitse başym bilen oýnama. Aý-how, aý-how, ol gyzyň geýnen bolsun. Aý-how, aý-how, wah çaýkanyp ýören bolsun. Aý-how, aý-how, sag bol-ow, gürlän bolsun. Aý-how, aý-how, jana meni dälretme. Her ýana seretsem şeýle gözüken Bilmedim näme üçin sana aşyk Ynanaýda ýüregimde saňa söýgim kän Owadanja krasotka söýdürýän Eljiretjek başym aýlana Gitse başym bilen oýnama Aý-how, aý-how, ol gyzyň geýnen bolsun Aý-how, aý-how, wah çaýkanyp ýören bolsun Aý-how, aý-how, sag bol-ow, gürlän bolsun Aý-how, aý-how, jana meni dälretme. Ol gyzyň geýnen bolsun Aý-how, aý-how, wah çaýkanyp ýören bolsun Aý-how, aý-how, sag bol-ow, gürlän bolsun Aý-how, aý-how, jana meni dälretme. Elleri yukarıda. Elleri yukarıda. Devam edin. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Ersaluwa, haýdýan özüm bir togalak. Garaşdym dälirsin hit kowalap Gelende üýşüp meni kowalan Meni näme diýip Gidip bäret diýip Ilki dyzyp soň dälet diýip Ýaşda bu gijäň täret diýip Uçýar ýöne ganat diýip Dälilere gygyr ýykylyp bökdi Ýagdaýy kökli Aladalanma jübime okla Jübüdäkileň hemmesi bokda Blokdakylar näme gowmy Birnäçe myhmanlarymyz haýyşy boýunça dowam edýär. Mähriban goňşularym dowam edýär. Berekella! Hay çemen emberi Qaysi mekan serveri Firuze yakmışsan ey qaysi kan gevheri Sana bende bolupdur Husn aleminde beri Özün saldın kalbıma gitme gözümden neri Kimni sever yar sen söyleme ey peri Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Tansyň lezzetini duýsaňyz. Hiç kim öýe gitmeli däl Bu gün hiç kim ýatmaly däl Tansdan hiç kim gaçmaly däl Aýdym gerekmi mesele däl Eliňi çarp çarp Tansyň dostuny tap tap Durma eliňi çarp çarp Tansyň dostuny tap tap Hany gardaş zymlaýy Çok Ine mähriban tomaşaçylar, Aýmyrat şanyň, Aýnuryň bagt toýy şeýle bir şadyýanalyk bilen, şeýle bir gyzgalaňly dowam edýär. Bizem şu pursatda ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen ýazgymyzy dowam edýäris. Kuwwat mugallym. Aýmyrat jan bagtly bolsun. Oba geljegi görjegi geljek ýyl gelen gelniň aýagy düşsün. Ýeneki ýyllardan ha şuny ýaly ogul gyzlaryny oturmak nesip etsin. Toýlar mübärek bolsun. Ine, şeýleräk, şeýleräk ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäris. Aýnur, Aýmyrat bagtly boluň! Bagtly bol. Bagtly boluň. Aýmyrat kursdaş bagtly bol bir ömür. Želаю счастья вам. Aýmyrat tutýan toýuňyz gutly bolsun, bagtly bol. Kursdaşlarymyzyň adyndan gutlaýan. Kursdaş bagtly bol. Bagtly bol bagtly bol. Aýmyrat kursdaş bagtly bol elmydama öýleriňize toý dikgeleri goşulanyň bilen goşa ber Allajan ogul toýlaryňy oturmak nesip etsin. Atalar bagtly bolun. Ýaşlar bagtly bolsun, gelen gelin aýagy düşsün. Aýmyratjan bagtly bol. Aýmyrat aga budte sçastliw. Bagtly bol. Aýnur Aýmyrat bagtly bol. Bagtly bol. Agam bagtly bol. Bagtly boluň. Bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Bagtly boluň. Bagtly boluň. Bagtly boluň. Bagtly boluň. Bir ömür bagtly boluň. Dogry aýdylan hemme arzuwlar arzuw bolup galmasyn, olaryň bary amala aşsyn, durmuşa geçsin diýip biz dileg edýäris. Dowam edýäris.